Owacı, men. Ece, han hizmetçi nerede? Men onu koyuverdim. Onu el koyuyordum. Köp vaqtlık mı? Bir kitaqatlık. Ece, menin oşol bir kitaqada da tölemeli. Oň bilen men şeýle gepleşdim. Abardan saňa bir zat bolsa näme? Hudaý saklasyn. Ahmet oğlum. Geç. Yanımda yat. Ece, men penjekli. Ziyanı yok. Ece, imitlerin getirenler. Polya. Käşiriň biwesi tapmadım. Oňa derek armut garlanalım. Olam gatowdur Ece. Alo. Hawa. Hizmetçi bir ýerge gidipdir. Men häzir bararym. Bolýa. Gelin berdi mi? Yok Ece. Olar öýde oturýarlar, maňa garaşyp. Agşamlyklar gartaýyn bolu diýe. Olur. Men yanıma gelsinler. Aqtajaklama gatty göretim gelýär. Ece. Häzir 10 minutdan öýüme ihman gelmeli. Kemaljanyň mallymam üýş berdir, goşgy ýat tutmaly. Kemaljan orada entegim ýat tutmandyr. O nähili goşgy? Magtymyla tamadan goşukdy. Bad tawany görsen. Oy, ol ulusan pınqı dämi näme? Howajy, ulsan pankay. Olaň mekdebi ýöretilişdirilmekde. Sapaklaram, derslerim kyn. Ece, men şundan gitmeli. Kemaljanım ýagdaýlary nähili? Oy, Hudaýa şükür. Kemaljan şu mektebi berip oňarypdyňyz. Ahmet, ýadyňa düşýärmi? Sen çağakan, sen öýküniň gaty ejizli. Tehelçe tawuklatan. Derrew em atyp başlaýardy. Gaşpatylynyň ýardyny keselhanada ýatyp geçirýärdim. Men malta hatsalyk ruhsatyny diňe ýekece hepde alyp bilýärdim. Soğuğun gelmeginden men gat gorkýardym. Hudaýa şükür. Seninle gowulaşdym, hemmeti geçti. Ýöne. Emma ýöne menne bir gorka galdy. Olam
birden sen ketelleti. Menem yanına bolu bilmeten diyen korku hemişelik yüreğim ornaştı. Yok ece, o zatlar men yadıma düşenok. Belki men o vat has kişirak bolsam gerek. Ece, men şundanam gitmeli. Oğlum, adacık yanımda bolayda. Bir kiminçik, bari yoğuy. Bir kimin ötçük yanımda oturayda oğlum. Ece men dinç günü geleyin. Çağlarım alıp geleyin. Belece otururuz, guruluşuruz. Bele akşamlık nagarını edineriz. Ece, yönü şu vakt men yokman gitmeli. Bir kimin ötçük oğlum Ahmetcan. Bir kimin ötçük bari yoğuy yanımda kalay. Guruluşay men bilen. Neyem vardı Ece? Sen işlerin vardı. Hudaya şükür, hemme zat qowy. Uloglar gatnap dur, uçorlar uçup dur. Onu koşgaydıp berey. Haydi goşgyny. Helki maqtam olatamydyň goşgysyny. Bolýa. Goşgyny aýdyp bereýin. Ýöne soň men gitjekdir. Gepleşdikmi? Bar. Dehsanyň bayryna bady sawany görsem. Bahoddin Mirqulal zinne babany görsem. Naglaya arşa täşdir. Ady eleme paşdyr. İki jahan mätäşdir. Arap zawany görsem. Hydyr kimin çöllerde, Ilyas kimin köllerde, Qows kimin dağlarda, ýagşy ýamany görsem. Ýokarda Hindistany, arkada Türkistany. Ewliyalar ummany, ol Rumistany görsem. Can pani, jahap şeyda, munna hiç yoktur peyda. Yedi dağı, yedi derya, däli dünýäni görsem. Mağtym ol hoş bolsa, aksa didem ýaş bolsa, imanım ýolluş bolsa, barsam käbäni görsem. Ece sen meni eşdiýärmi? Ece. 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 Ece za. Yine bir kimet men bile galayda. Ece. Men himme zat ýadyma düşýär Ece zat. Men nähil men gyzyşy ýadyma düşýär. Nähil gorkunly. Maňa günnük edýän sancymlaryňyz nähil agyrlydy Ece. Tümlüge seyredip pencerenin önüne geçiren giycelem ýadyma düşüyor. Seni göremde meni özümi nähil bagtly duýýardym. Gelip meni gujoklaňda bolsa mende gorkurku galmaz Ece. Hemme zat men ýadyma düşýär Ece zat. Alo. Yok. Men tidiň. Men ejim bile galjak.
Bağışlayıcı. Bağışla beni. Bağışlayıcı.